Xitayın bahar bayramynyň baý därt desturlary ýurda wizasız gelmek siýasaty we sarf edijiligiň howslandyrilmegi bilen Xitaýa gelýän halkara syýahatçylaryň sany artýar. Hepdäniň ýekşenme güni başlanan 9 günlük dinjalyş döwründe ýurda gelýän daşar ýurtly syýahatçylaryň sany barha köpelýär. Milli Immigrasiýa Müdürligi ýurda günlük gelýän we gidýän syýahatçylaryň ortaça sany 2 million 50 miňden geçjekdigini çaklaýar. Bu bolsa geçen ýyl bilen deňeşdirilen 14 ýoňdan göterim köpdir. Filigi syýahatçylyk online platformasynyň maglumatlary şu döwürde halkara hawa gatnawlaryna berilen sargytlaryň sanynyň geçen ýyl bilen deňeşdirileni 4 esse artandan görkezýär. Şanhay, Guangzhou, Pekin we Chengdu şäherleri syýahatçylaryň iň köp girýän şäherlerdir. Ýurda gelýän syýahatçylar Xitaýyň köp taraplylygyny öwrenmäge höwes bildirýärler. Germaniýaly mihman Xi'an, Chongqing, Shenzhen, Ningbo we Shanghai şäherlere barıp görmegi meýilleşdirýär. Günorta Amerikaly syýahatçy haýnanyň deňiz önümlerini synap görmegi gödegini tutýar. Şwitsariýaly syýahatçy orta şäherleriň nimetlerini, medeniýetini, agzybirligini we jemgyýetini öwgül selleri bilen suratlandyrdy.